Pagtaçylary daşayan awtobus Aşgabatyň eteginde ýol hadisasyna uçrady. 21-nji oktýabr güni ýerden adamlary Pagta meýdanyna alyp barýan awtobus kerweni Aşgabatyň eteginde ýol hadisasyna uçrady. 20 goloý adam köşüdäki täze hastahananyň travmatologiýa ýagny döwük genjik bölümine ýerleşdirildi diýip Türkmenistanyň Kronikasy habar berýär. Türkmenistanda häzirki günlerde Pagta ýygyn mewsimi dowam edýär. Büdjet işgärleri köpçülikleýin Pagta meýdanlaryna çekilýär. Mundan ol sentýabryň başynda Lewap welaýatynyň Türkmenabad şäherine pagtaçylary daşayan awtobus helakçylygy uçrady. Türkmenabad şäherine mugallymlary pagta ýygmagy alyp barýan awtobus Nissan Versa kysymly ýeňil maşyna bilen çakyşyp agdaryldy diýip Azatlygyň Lewap welaýatynyň Çeşmeti sentýabryň başynda habar berdi. Bu hadise 31-nji awgust güni ýerden sagat 7 töwereklerini beýtarap Türkmenistan köçesiniň uguruny 62-nji çağlar bagynyň goloýunda bolup onu Gaz 53 kysymly awtobus Türkmenabad şäheriniň 29-njy mektebiniň işgärlerini we 20-den gowrak mugallymyny pagta ýygymyna alyp barýardy. Azatlygyň ýurt içindäki Çeşmeti Türkmenabadda bolan ýol hadisasynyň soňra Agdalyan mekdebiň mugallymlarynyň belli bir wagt içinde ýygyma çekilmänligini, ýöne wakadan bir hepdeden gowrak wagt geçenden soň olaryň täzeden ýygyma çekilip başlananyny habar beripdi. Halkara hukuk goraýjy toporlar Türkmenistanyň pagta meýdanlaryna mejburi zähmetiň ulanylmagyny ýergiderli tanqid edýär. Ýöne ýurtdan gelip gowuşýan habarlardan ma'lum bolşuna görä häkimetler mejburi zähmetden el çekmeýär. Oňa derek ýurdun döwlet hiýetçiligindäki media serişdelerini ýurtda dowam edýän pagta mewsüminiň depgini barada efire berilýän video reportajlarda meýletin ýygymçylaryň ýokary ruhy berendikde arakesmelerde kitap okap şeýlede sunugat işgärleriniň çykyşlaryny tomoşa edip pagta ýygýanlygy öňe sürilýär. Pagtaçylary daşayan awtobusyň Aşgabatyň eteginde ýol hadisasyna uçurmagy barada döwlet medeniýetine habar berilmeýär. Mundan odol sentýabr aýynda Türkmenabad şäherine bolan ýol helakçylygyny hökümetçi websayt İçeri işler ministrliginiň medeniýet merkezi diýilýäne salgylanyp ret edipdi. Türkmenistanyň kärenetçileri döwlet plan borçnamasy esasyna gowuçy ekdirmek tejribeleri 10 ýyllyklaryň dowamyna saklanyp gelýär. Soňky aýlarda Türkmen prezidenti ýurdun owa senagat toplumuna alınıp barlayan işler bilen bagly öz nägileliklerini beýan etdi. Ol 25-nji sentýabrda geçirilen halk maslahatynyň ilkinji mejlisinde ýurdun owa hojuluk pudugyny özgertmek boýunça käbir çölgütleri hödürledi. Olaryň hataryna ýurt boýunça kärenetçilere bölünip berilýän ýerleriň adyndan 70 götürümine gowuçy we buğday ekmek, galan 30 götürümine beýleki owa hojuluk ekinlerini ekmek barada teklip hödürlenildi. Şeýle-de 5-nji oktýabrda prezident Berdimuhammedow gallanyň we pagtanyň döwlet satyn alyş nyrhlaryny ýokarlandyrmak barada karara gol çekdi. Täze karara laýyklykda pagtanyň döwlet satyn alyş nyrhy öňküsinden 50 götürüm ýokary göterildi. Bu karar ýygymçylara şu ýylyň pagta mewsümine täsir etse-de kärenetçi ýerlerine 2019-njy ýylyň hasyndan başlap güýje girýär. Türkmenistanda bu ýyl resmi maglumata görä 545 000 hektar ýere gowuçy ekildi we 1 milyon 50 000 tonna pagta hasylyny almak planlaşdyrylýar. Döwlet hiýetçiligindäki maglumat serişdelerine pagta mewsüminde mejburi zähmetiň ulanylmagy barada ýagşydan ýamandan kelam agyd gurrun edilmeýär. 1-nji oktýabr güni halkara hukuk goraýjy guramalary prezidentiň saparyna gabatlap, Birleşen Milletler Guramasynyň New Yorkdaky baş binasynyň öňünde Türkmenistanyň pagta meýdanlaryna dowam edýän mejburi zähmeti protest bildirmek maksady bilen nägilelik çäresini geçirdi.